Ir bilen gahryman arkadaşymyz Diksordo täze şähere nowatdaky iş taparyny amala asyrmak maksady bilen paýtagtymyzyň halkara howamerdile geldi. Bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadan şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow we Arkadan şäheriniň häkimi Mämmedow täze şäherde häzirki döwürde alınıp barylýan gurulşy işleriniň depkinleri, gurulmagy meýilleşdirilýän önümçilik toplumlarynyň taslamalary we olaň yerleşik yerleriniň çyzgylary barada hatawat berdiler. Bu ýerde gahryman arkadaşymyza täze şäherde çeperhançylyk kärhanatynyň guruljak ýeriniň çyzgylary we toplumyň golaýyna ýerleşdiriljek binalar we kärhana beýleki detgalary bilen aradaşlygy barada hatawat berildi. Şol wagtyň özünde önümçilik toplumynyň ýanyşyk ýerleriniň awdanlaşdyrylmagy boýunça meýilleşdirilen işler hatawatyň özüni düzü. Türkmenistanyň at gazanan arxitektori gahryman arkadaşymyz görkezdilen taslamalary bir näçe belliklerini aýdap oňa degişli düzelişlerini girdi. Seperhançylyk kärhanatynyň täze şäheriň binagarlyk keşfi bilen bir bitew sazlaşygy emele getirmegine, oň ekologiýa derejesine we binaň ýerleşik aýratynlygyna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip gahryman arkadaşymyz belledi. We bu wagtda degişli ýol başçylary bir näçe anyk tawsyryklar berdi. Soňra Arkadan şäheriniň häkimi Mämmedow täze şäherde seperhançylyk kärhanatynyň gurulýanlygy üçin şäher ýylatynyň adyndan hoşallyk bildirdi. Şeýle de ol taryhyň dowamyny bu kunjukda dokolşy we renkleriniň sazlaşygy hem-de nepitligi babatda dünýä nusgalyk halaryň dokolanlygyny, täze önümçilik toplumyny seperelli gelin gyýlaryň döreden milli gymmatlyklarynyň döwrewap derejede ösdüriljekdigini aýratynykdy. Täzeçil häsiýete eýe bolan taslamanyň durmuşa geçirilmegine toplumlaryň we oýlanşykly esasda çemeleşilmeligini belläp gahryman arkadaşymyz önümçilik toplumynyň gurulşygyny ilkinji nowatda bu kunjugyň tebigy aýratynlyklaryna we ekologiýa derejesine möhüm ähmiýet berilmeligine ünsekdi. Şol wagtyň özünde kärhanada dokolýan halalar ekologiýa talaplaryna dolu laýyk gelmeliler hem-de ýakymlylygy babatda ýokary hil derejesine eýe bolmalylar. Gahryman arkadaşymyz önümçilik toplumynyň gurulşyk işlerini oň enzamlaşdyrylyşyna we seperhançylyk kärhanatynyň hojalyk düzümleriniň dolandyrylşyna utgaşykly esasda çemeleşilmeligini belledi. We bu orada öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine bilelikdäki tagallaryň zerurdygyny aýtdy. Soňra gahryman arkadaşymyzyň Diksori paýtagtymyzdan ýurdumyzda ilkinji akylly şäher hataplanýan täze Arkadan şäherine tarap ugraldy. Türkmen halkynyň milli lideri Guşsor Belentlikden Arkadan şäheriniň çäginde alınıp barylýan işleri, şäheriň binalarynyň ýerleşik aýratynlyklaryny, ulaq ýollarynyň hereketini tinledi. Ekologiýa taýdan bildirilýän häzirki zaman talaplaryny we şäher gurulşyk maksatnamatyna laýyk derejede bina edilen täze şäheriň gurulşygyny ilmiň ýokary gazananlary, ösen tejribeleri utgaşdyryldy. Bu Arkadan şäheriniň binagarlyk aýratynlyklarynyň häzirki zamanyň ýokary görkezlerini laýyk gelmegini üpçün etdi. Muň özi ýeri şäher gurulşyk taslamatynyň durmuşa geçirilmeginiň sebitleri senagatlaşdyrmak, milli iqtisadiýetimizi köpöwrli esasda ösdürmek, ýokary ekologiýa derejesini üpçün etmek boýunça öňde durýan wezipeleriň ýerine ýetirilmeginde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Häzirki döwürde Arkadan şäheriniň gurulşygynyň birinji tapgyryna bina edilen edara binalary, durmuş maksatly detgalan işi döwrüň talaplaryna laýyk derejede ýola goýuldy. Şäher ýylaty ähli amatlyklary özüne jemleýän döwrewap ýaşaýyş zaýlaryna göçüp geldiler. Adamlaryň öňürjülükli zähmet çekmegi we oňoýly dinç almagy ugrunda ähli zerur şertler üpçün edildi. Muň özi ýurdumyzda hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygynda amala aşyrylýan we döwlet adam süýndirdiýän asylly şygar baş ýörelge edilýän durmuş ogurly tiýatratynyň rowaçlyklary betenýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Gahryman arkadaşymyz Guşsor Belentlikden täze şäheriň binagarlyk keşfini tinlap barşyna bu ýerde öz bolşuly şäher gurşawynyň döredilmeginiň, şunda taslamalaryň talabalaryk derejede taýýarlanmagynyň möhümdigine ünsekdi. Bu işler bilen bir hatarda täze şäheriň häzirki zaman ýol ulaq düzüminiň sazlaşykly hereketiniň üpçün edilmegi wajypdyr. Uçuşun dowamyna seperhançylyk kärhanatynyň ýerleşik ýerini tinlap gahryman arkadaşymyz önümçilik toplumynyň gurulşy işlerini, oň enzamlaşdyrylşyna bolşýaly kärhanaň işiniň ekologiýa talaplaryna laýyk derejede ýola goýulmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini belledi we bu wagtda bir näçe görkezmeleri berdi. Aýratynam önümçilik toplumlarynyň golaýyna ugurdaş detgalaryň ýerleşdirilmegi talaba laýyk bolar. Täze şäheriň çäklerini bu kunjugyň tebigy aýratynlyklarynyň şäher gurşawy bilen sazlaşykly utgaşmagyna, ýaşyl zoluklyň döredilmegine zerur üns berilmelidir. Arkadan şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryna esasan önümçilik toplumlarynyň bina ediljekdigini nazara alyp, almy işläp taýýarlamalaryň we häzirki zamanyň ösen tejribesiniň, täzeçil garaýşlaryň bu ogry gönükdirilmeginiň wajypdygyny belläp gahryman arkadaşymyz bu işlerde täze almy açyşlaryň we ýaşlaryň öňe sürýän teklipleriniň içkin öwrenilmeligini belledi. Şeýlede gahryman arkadaşymyz täze şäheriň gurulşygynyň ikinji tapgyryna bina ediljek lukmançylyk klasteriniň detgalarynyň ýerleşik ýerlerini tinledi.
Şoň bilen baglanykda önümçilik toplumlarynyň iyisine dünýäň öten tejribetiniň sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy bilen baglanşykly meselelere ören jogapkärçilikli çemeleşilmeliler. Täze toplumyň gurulmagy diňe bir saglyk goraýyş ulgamynyň iyisini döwrüwaplaşdyrmak bilen çäklenmän eýse milli ykdysadyýetyň kuwatyny artdyrmaga ýardam eder hemde täze iş orunlarynyň döredilmegini şertlendirer. Bu bolsa täze şäheriň eksport mümkinçilikleriniň artmagyna bolşaly şäher ilatynyň durmuş üçinçiliginiň gowlanmagyna ähmiýetlidir. Gahrman arkadagymyz bu barada gurrun dowam edip täze şäheriň çäklerine bina edilýän her bir toplumyň ýol ulak düzümine degişli defgalaryň ysyklandyryş ulgamyna döwrewap derejede üns berilmeligini belledi. Älim oşar öwüşgünlüği ysıklaryň sağlaşygy täze şäheriň giýjeki görünüşlerini özbolşly öwüşgün saýmalar. Owadon şekillerde ösüşleriň belentliklerini tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ösüşi, halkymyzyň bagtyar durmuşy öz beýany tapmalar. Bellenilýäli berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegi arkada şäheriniň ekologiýa taýdan arasda dünýäniň en gözel şäherlerinden birine öwrülmegi ilatymyzyň ýaşaýyş derejesiniň hasam ýokarlanmagyny üpçün eder. Gahrman arkadagymyz Düksorda arkada şäherine guran Nowataq istaparyny tamamlap paýtagtymyzyň halkara howamendine geldi. Gahrman arkadagymyz Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 10-njy iýulyna geçirilen giňişleýin mejlisinde döwlet başdanymyzyň ýurdumyzyň hökümet agzalaryny 1-nji awgustdan din salmaga ruhsat berennigi hemise bolşaly olaň awada milli fiýakatçylyk zowlagyny hemde ýurdumyzyň durly künjeklerini äkspaxanalarda din salmaklaryna zerur şertleriň döredilenligi üçin arkadaly Gahrman serdarymyza minnetdarlyk bildirip özüniň zähmet ruhsatyna gidýändigini aýtdy. We Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkada şäheriniň gurulşy goýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowa hemde arkada şäheriniň häkimi Mämedowa din zal şunlaryny rowasyklary we işlerine üstünlikleri arzu etdi. Hemde bu ýerden urady.